السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحواله. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك باك الله تبارك وتعالى أما نذن طاعات إبادة لنذي صالح أمل لنذي خدايشين أترشق لنذ محبت لنذ خير دعاء لنذ داشتان يقينا gözümüzün nuri rahmetul lil alamin Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözü yaşayışından ve almalı derslerinden eşter dünya ve ahiretimizde bafit bolor deyip de üşmöňiz Allah Taala lütfu keremi bilen kabul edip de dini dünýäňiz abat bolsun inşallah. Hemmek narahat, öýde bereket yok, mehabbet yok, süýçülük yok deyip Allah Teala yaşayışınızı, öýleňizi süýçülük, bereket, mehabbetten dolu etsin inşallah. Bu gecede de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yaşayışının guşelerini 61 lenci, 62 mübarek sal, 61 lenci mübarek yaşına Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın bir bulan vakıya ki geçen 2 heftede evleri geçipti ve geçen hafta vaade verdik. 2 yağday qallı deyip inşallah bir gecede uzağırak da olsa almalı derslerini hizmetine de yetireriz. Çün bir gecede aydılacak mevzu Resulullah'ın yaşayışından hakikaten şu zaman insanlara, hususan Müslümanlara gerek görün ki Müslümanlar birbirini eziyet vermeden geçip inni hakkayt birbirini öldürme, birbirini katil edip birbirini öldürüp duran yağdayına heyf ki Müslümanlar şu Resulullah'ın yağdaylarından ve Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın şu yaşayışından habersiz olup yaşamalı. İnşallah Allah köklüdüğünden hizmetine de yetirir. Resulullah'ın bir 2 mübarek yağdayını ve almalı derslerini ve eğer vakt bolsa üçüncü ki başka bir ulkan vakıya hizmetine de onu yetirir inşallah. Vakt bolmasa üçüncüyini 2 hafta inşallah. روي أن الأقرع رضي الله عنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل الحسن بن علي المرتضى رضي الله عنه فقال يا رسول الله إن لي من الولد 10 ما قبلت واحدا منهم فقال صلى الله عليه وسلم من لا يرحم لا يرحم. Benu Temim taifası Müslüman boldular. Geçen heftelerde geçendir şahirleri bilen gelipdiler ve ahir kavmun hemmesi Müslüman boldu. Şolong baştaklarının biri Aqra adına ol görüpdir Peygamberimizin mübarek kucağına ya kaptalına
Aqtığı olan Hasanjan qucağına yaqatlanmış peygamberimizin. Hazreti Ali'nin oğlu, Hazreti Fatıma'nın oğlu İmam Hasanjan peygamberimizin yanındamış. Peygamberimiz de şol Hasanjanı oqşatdır. Oham şonna gözlep duran çağda musulman bolan aydıptır. Ya Resulallah diptir. Men 10 evladım ma, 10 çağam ma diptir. Erkoğlandan, qeydoğlandan. Hadir ömrümde men çağı oqşamak, oğlanışa oqşamak diptir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Allah'ın iyibirin bendesi qisqa ve purmana keplemede ve mehabbet ve rahmetta ve insaniyet ve buzurguvarlığına şahsiyetini tek bolan beyk insan bir tiki kefaydıptır şoň jogabynda. Men on oğlan şoğumma hadir oqşamak diýenini aýdypdyr. Men la yarham la yurham. Her kim rahm şoň wujudyny ýok bolsa Hudaý da şoňa rahmet ýanlardyr diýipdir. Rahimli adam, wahwahly adam, mihriban bolsaňyz Hudaý da size mihriban bolar diýipdir. Ýüregiň awiýan bolsa, yürek gaty da bolsa ýüregi awiýan adamyň edýäni işnetseň, bak näme bolly, wak zat bolanakmy, bir çağajyk bolsa, kişijik bolsa, öýle ewladyň bolsun, başga kişiň çağasy bolsun, elin kellesine sifalamak Muhammed Peygamberin sünnetidir aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ey cemaat Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevvere'de kâde yürüyütü öylere aylanyanmış okuyup bereyin. Yazurul ansar ve yusallimu ala sibyanihim ve yemsahu bi ru'usihim ravahu muhyis sünneh. Medine-i Münevvere'de aylanıp çağalara salam verýänmiş, mübarek eli bilen çağalan kellesine sifayanmış, ve şu çağalara salam verýänmiş. Onun için tamam şeriat-ı İslami barada düzülen kitaplarda aydiye, çağalara salam vermek Resulullah'ın sünneti diyor. Geçip baryan çağala oynap duran bolsa, çağala oturan bolsa, Esselamu aleykum, selamun aleykum. Ha somasa salam. İn salamın qisqacaty salam. Peygamberimizin sünneti. Ey musulmanlar, ey türkmenler. Şu ýagdaýlar ilunumyň içinde ýürüýse, nat ilun awat boljak. Muhabbet bir zamanı bir fikretden görün şu zamanı keplesek alım zamanı. Dünyada nagat insan eve süýüşipdir. İnsan teknolojide nagat eve süýüşipdir. Mobillar özde nagat insan alımda eve süýüşipdir. Hop, insan öýüni nagat awadalajak bolup zahmetçek ýa. İnsan öz ýüzüni egin maşyn awadalajak bolup nagat zahmetçek ýa. İnsan şu zamanda nagat israf yalandan harç kän etýär. İnsan şu zamanda nagat kän şikayet etýär. Zeyrenye, nagat zamanı zulüm kan, nagat eziyet kan, dilin azası kan, ağul kepler kan. Onun sünede ahir yirek vardı, indi hakkaytır bir öldürmeye vardı musulmanlar. Şu il günümüzün içinde de şu mahal, bir devletten korkusu ha bir tohur adam. Yoksa erheli tamam bir öldürüp duracaklar ha. İçinde yaşap veriyorsunuz milletin. Gölfat elinde zadı yok, yoksa kıracaklar bir tohara adamlar. Derdim var, Mahtumul İşan näme diye. Derdim vardır diyarının, devrinin. Hayır haysi, ihsan haysi bilinmez. Zalimlerin cefasının, cevrinin. İslam haysi, iman haysi bilinmez. Görün devr musulman adam, görün devr musulmanın çağası, ütüpüren işin görüngde, eziyetin görüngde, ağul kefin görüngde, yakıran zırağını salttırışın görüngde, musulmançılık şımay, iman şımay,
Bir näzire bolýan musulmançylyk diýip adam heýrana galdy diýipdir. 200 ýyl mundan odalar düşünmäkden bolýar. Derdim bardyr diyarından, döwründen. Hayır haýsy, ihsan haýsy bilinmez. Eş gowluk näme ýitdi ki diýipdir adamlaryň elinden. Gowluk näme ey jemaat? Şu ýaxşylyk diýen zat näme şi? Hem şu ýaxşylyk ýylygynyň içinde näme? Zalimlaryň jefasyndan, jewrinden İslam haýsy, iman haýsy bilinmez bir musulmançylyk näme bir iman näme bir bilinenak bila tolanyň içine galyp barýarmyň hemmesi. Eşlik geçirmeli gürüňler däl ha musulmanlar. Bagryň gan menen edip, bagryňdan gan damdyryp durmaly gürüňler. Peygamberimiz aýdypdyr, her kimiň rahmi bolmasa, Hudaý da şoňa rahmet etmez diýipdir. Gara ýeriňe sen adam girmellän bir gün. Hi Hudaý ýatdan çykarmalymy? Garry türkmen, "Hey Hudaý da bardyr" diýmeýärmi? Ata-babalarymyz aýtmaýarmy? Hudaý da bar ahim, hesap kitap bar ahim. Bir gün jogap bermeli ki, Peygamberimiz şu ürün häzirçek çağalan hakkında bolupdy da, öwladyň hakkında da. Ey cemaatlar, şu medresede otyşdanny, şu ýylyň içinde, şu bir ýylyň içinde ha. Nagadar ha, ýyz oglan, nagadar ha erkek oglan, ahunjan dädimiz, enimiz dünýeden geçeni bäri, asyl öý bilen iş ýok. Aýallyk olmada haglapdy, erkekdogumyz aglapdy. Ahunjan öýümizde bir baş ýok. Enimiz gideni bäri şudur şunu dädimiz asyl bir bärdini öýden ahunjan dip bar perform ýalbarýas, haýyşçyk ýas, asyl bärik rahmi ýok dip aglaşyp durunnaş bitirken naşylyň içinde diýen guran. Bir tohurna dädelerini tanıyanım. Bir tohur tanıyamıda 60 yaş, 70 yaş ulukhan adamlar olupdyr. Şu bir aýlyjygy ya puljazy ya bir zatyny öz ogulgydyny düzmejek bolup, bermejek bolup daşarlarda gitbädi. Men la yarham la yurham. Öz ewladyna rahm bolmasa, Hudaý ýerden sana rahmet etmeli. Evvel öz içerisine adam rahmet etmelilermi? Hücrede otykan bir kişi oglan çıkkelli kellerine akça verip ba. Häzir balygy bolmaty oglan mesjitde mihrabda minberde dursa. Oham asqari bir aýtjak zadymma aýdyp kişi oglanjy. Oham bir gözünden ýaş akyp bir aglyya kişi oglanjyka. Jany näme aglyýan dedim. Enim aýyrlanyp bäri, dädem bir denana ally. Mudam bana öýde söwýe, meni wurýa. Han dädem zat diýmeýärmi sen diýende, dädem de maňa zat diýenak. Näme etjegim bilemek diýip bir gözünden bir ýaş akýa kişi oglanjyň. Hem bir gün Hudaýa jogap bermeli almay. İnsan beýle bir birahimlik zaman bolmay. Bir din, iman, Kur'an, musulmançylyk, Allah bir gün jogap bermek. Men la yarham la yurham. Sen rahmin bolmasa Hudaý da sana rahmet etmez diýipdir Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam. Öz ogulgydyňy fikretdiň görüň. Ya özüňiz bir fikretdiň görüň, şu dire çağan ýerine goý. Seni özüňe bas, ötmese keseka diýe türkmen. Seni özüňe bas, ötmese keseka. Ajan ol goý, inşallah sen bir ewliya bolarsyň. Hudaýyň dostu bolarsyň, näme bolarsyň diýip ýuwaş gözüni çevirip oty. Derdim mardır diyarının döwründen hayır haýsy, ihsan haýsy bilinmez. Zalimlaryň jefasyndan jewrinden iman haýsy, İslam haýsy bilinmez. Bir Resulullah'ın gurrundan Peygamberimiz Hasan Can'ı okşaptır. Aham o da aýdypdyr. Mene çağılım okşamak diýipdir. Her rahmetmesen Hudaý da sana rahmet etmeli diýip, ey cemaat geçer ýal gurrun diýel ha. Hal görseň şu denana bay öýüne harja diýendir. Bir adamyň gurrun diýen ha, hemmemi ders almaly gurrunmy. Bay öýüne harja diýendir. Bir döwrüne harja diýendir. Onuň munyň ýanyna gowurunjak bolýandyr. Haýy we haýy diýendir. Halkyň ýanyna hamrak syraýandyr. Öýündäki çağany agladyp oturmaly. Häzir bir balyga bolmadyk çağa, häzir günah etmedik çağa. Häzir bir günah girmedik çağa, häzir günah ýerlenek o çağa. Hiç olmana yaxşılık etip bilmeyen muhada zulmetmeli, eziyet vermeli. Yok, bu zatlı yok. Näme Peygamberin yaşayışından haberi yok. Bu gurrunlardan haberi yok.
böwürlüňlerde haçan barar oja keleylen kulağına da. Ýerine seni girip gidermi kamşy ettirip. Kıyamattan bir söz diýdim bayakda. Garaw bardyr ýersiz urulan tayakda. Zalimler hor bolar, qalar ayakda. Garip sen ağlama, şiirdek bolar sen niye mahtum bolýan. Inhe bir ajibi bir zaman adam dünya boyunça bu kalmaganları, gurjunları, öldürleri insan eşitenne hem ben dünya boyunça öyden maşlan şehrin içine te dünya boyunca. Aslında bir ajibi zaman bolmandyr musulman Allah. Yani Hudaý çağırıp, Hudaýa imandan ayırma, Hudaýa rahmattan ayırma, Hudaýa kafiňden men kawmy diýip, iman menen sagaman geçmeli zaman haşy. İman menen sagaman geçmeli zaman ha. Aýdylýan görüňlem, hewre hakl iman görüňdir. İman menen kulak asyp ýüregiňizde halkatdan ýazdan goýup. Peygamberimiziň bir mübarek sözü var. Sahih hadis, Hakim rivayet ediyor. Bir Türkmen alim geçipdir 700 yıl munodal, ona Allah'ın Zehebi diýýär diýerler. Tarihte yek alim adam. Şu bir zady täýid etseme, bütün musulmanlar tamam mezhepde şoň aýdan kemin kabul edýärler. Gaýmaz atasynyň ady özi Allah'ın Zehebi Türkmen öldü. Şu Türkmenle şoň täýid edipdir, şu hak peýgamberiň aýdan sözü diýipdir. Okyp bereýin. Ya'ti alen nasi zamanun. Şu hadis peýgamberiň sözü. Hazreti Ali Murtaza rivayet etdiýär. Men eşitdim şun peýgamberimizden nip. Bir zaman gelir diýipdir peýgamberimiz. Oham dua etdir. Hudaýa şu zamanyny men bolmaýyn diýipdir peýgamberimiz. Men dünýeden geçe werin şu zamanyny önçek diýipdir. La yuttaba'u fihi al-alim. Din ilmini bilýän adamyň ýygyna düşmerler diýipdir. Din ilmini bilýän adamyň aýyan kefin tutmazlar, ýygyna düşülmez diýipdir. Wa la yustahya fihi min al-halim. Bir gowy ýaşullar vardyr. Edipli, erkälli, Türkmeniň içinde inni kemelişip barýa, ýogalşyp barýa. Bir 10 ýyl mundan adamlar nurani ýaşullar var. O jürek ýaşullardan hiç kim utanmaz diýipdir. Oň hiç kim hormat da goýmaz diýipdir. Wa la yuwaqqaru fihi al-kabir, wa la yurhamu fihi as-saghir. Ne ula hormat goýlar, ne kiçer rahmet ediler diýipdir. Yaqtulu ba'duhum ba'dan ala dunya. Dünýäň üstüne biri-birini öldürürdir o adamlar diýipdir. Kulubuhum kulubul aajim ve elsinetuhum elsinetul arab. Rawahu ad-Daylami vel Imam Ahmed ve qala al-Bayhaqi al-a'jam huwa ad-dawab. Biri-birilerini dünýeden sürüm öldürürdirler diýipdir. Bir toparında dili Araptır diýipdir, ýüregi heýwanlar diýipdir. Muhammed peýgamberiň aýdan sözü. Dili Araptır diýipdir, ýüregi daş heýwanlar diýipdir. İmam Ahmed de şunu rivayet etipdir, Deylemi de rivayet etipdir, Hakim'in de rivayetinde var, Beyhaqi da diýär, kulubul aajim, aajim diýen heýwan diýipdir. Inhe rahimsiz zamanyň içinde ýöne gazyk ýaşap geçip bäsdi. Fakat ýanky Hudaýa imandan ayırma, Hudaýa rahmatdan ayırma, Hudaýa imandan ayırma, Hudaýa rahmatdan ayırma diýip ata-babalarymyzyň dogasy hembe. Hudaýa awwal aman, ahirdem iman diýmeýem. Güne 5 wagtyny, 10 wagtyny, 100 wagtyny da dilep durmaly. Ahirkyja bir fiqh Hanefide bir misal aýdyn, mesele aýdyn. Oham inşallah gurrun ýyzyny alyp gideň. Biyadin la bi khashabatin wa la yujawizu as-salasa. Kada fi radd al-muhtar. Bir çağany, bir enata terbiyet berip vurjak bolsa zerbe. Şeriat İslamiyde, fiqh Hanefide evvel wagz nasihat bermeli. Falan zat etsen, namazyny okuýsan, amana arasdaga etsen, näme etsen, saňa men jaýda bereýin, saňa men pul jaýda bereýin, nämeden teşwik etmeli. Käde gaharlanmaly, käde gorkulmaly, käde haýtuyt etmeli. Ve zatla bilen bolmady, inni urmana ejazaňma. Ýeresine kella urmallal, ýeresine ýüle urup bolmaýal. Ýeresine ellen başadat eline tayak bilen başadatdan urup bolmaýal. La bi hashabatin tayak bilen urup bolmaýal. El bilen urma kellesine dedal, ýüzüne dedal. Ve la yujawizu salasa 3den kan urmana ejazat ýok enatan. 3den edafa urmana ejazat. 3den edafa ursa kıyamet hak sorap bilýärdi. Men urdy şenatan men akym aljak diýip bilýär. 3-üň içinde bolsa
O da qaharın dökme niyet bilen bolmany. İçil savutma niyet bolmany. Fakat halis Huda için şun terbiyet verme niyet bilen boljak bolsa ine şu ýagdaý. Ine dinimizin aýdýan radyşy. Kim dinimizde bilen hakly öwretjek bolup bir tora adamla bilen bolup bir tora. Hudaýa hakly öwretjek bolup. Peygambere hakly öwretjek bolup. Ädir dehretini nogurlasyn. Ädir üswaşyna rastlasyn. Ädir gusluny nogurlasyn. Ädir ogul gyýdyna rahmetsin. Ädir heleyini güldürsin. Ädir ärini güldürsin. Ädir en atsasyny güldürsin. On dine gaşyn keplejek bolsun ki onda da ezadat yok keplemäni. Allah'ın buyruğu ahim bir din. Hemme taraftan makam bolan ýeri yaradan beýik Allah Taala'nın iberin tak dini. Oturan yerine haklı öwreden bolup da wagt bolsa işte bir gurrun gelýär, wagt bolmasa innike sol adamlaryň dersi gelýär. Allah olara tawfik hidayet bersin. Indi ýanky kawm musulman molly Peygamberden Hasan jany okşap turanmış, ol adam da mena okşamak ewladım diýende Resulullah jany aýtdyr, rahimsiz Hudaý da rahmetmez diýipdir. Am bu kawm musulman bolup bismillah. ثم لما أرادوا الخروج أمر صلى الله عليه وسلم لهم بجوائز. Ahmet meskitçek bolupdyrlar. Peygamberimiz durun diýipdir. Näçe nefer? 70 nefer, bir rivayette 80, bir rivayet 90 o taý muhimdi. Yeke menden sawgat Allah'ın gidin diýipdir. Ve kana sallallahu aleyhi ve sellem yujizu iza qadima aleyhi wafdun. Bir kawm gelse Müslüman molkidenni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olara sawgat berýänmişdir. Sawgatyňyz yeke Allah'ın gidin diýipdir. Yeke de Peygamberden hemmesine sawgat beripdir. Aham sawgat hemmesini berenden sonra tamam ulamalyň, tamam alimlaň, ewliýalaň, peygamberlaň ilmina amal etýärliň, mihribanlyň başyda Peygamberjan hemmesini tüköl berenden sonra aýdypdyr. İçiňizde alman galan ýokdur diýipdir. Mihribanlyň başlygyny halkyň içinde mihribanlyň başy diýip goýanmal. Hal baqiya minkum man lam nujizhu. Men sawgadymdan alman galan ýokdur diýipdir. Qalu gulamun fir rahl. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem arsiluhu nujizhu. Onna aýdypdyrlar, ay bir kärger oglan ma diýipdir ol ýüküň içinde malgarany Suriýe, şol musafirlaryň, mihmanlaryň malgarasyny bakýa, gözdiýe. Şolar ba diýipdir, bir kärger oglanda o muhim däde diýipdirler. Hoy getirin diýipdir, oňa da sowgatyny bereýliň diýipdir. Aham şoň menen bir oňşmaýarrak bir aýdypdyr, "Gulamun la şarafa lah." Ay bir beter muhim däýär ya Resulullah diýipdir. Bermäniň ben bir emedäde bir kärger oglanyny aýtdypdyr. فقال صلى الله عليه وسلم وإن كان bolsa kärger diýipdir. Bolsa mürsada adam diýipdir. وإن كان bolsa diýipdir. فإنه وافد وله حق. O döwür mihmanym ahim men diýipdir. Haqqy diýipdir. Adam däme öz diýipdir. Hökmen şol başa, hökmen şol reisine şol para niyet bilen, rüşve niyet bilen meren ahim Resulullah aleyhissalatu vesselam. İşim dogry bolsun diýip. Mehabbet insanların yüreklerini imana karşı çekecek bolup berýär. Bizlere Resulullah ders berýär. İnsanların arasında mehabbet yolunun birini öwredýär. O dikkat edeýin. İnsanın yaşayışındaki lezzet, yaşayışındaki süýjülük bir-birine mehabbetin eteğinde. Peygambercan yeni bir de bir yol öwretdi. İnsanların arasında mehabbetleşmeden şirim. Bi muhabbet zindagi matem hame, karobarş zişt و namuhkem hame, eşk seyqal mizanet ferhang ra, cevher ayine bakşat sank ra. Zindagide muhabbet olmasa ne mi lezzeti var? Ne mi erheli zindagimizde lezzet yok deyip mudam ağlaşyalı. Muhabbet yok da zindagide. Süýjülük yok. Peygamberden bize yine yol öwretipdir, insanlaryň ýüregine girmek ýoly. O da näme? Resulullah jan aýdypdyr aleyhissalatu vesselam, tahadu tahabbu. Rawahu imam Bukhari fil Adab al-Mufrad. Tahadu tahabbu. Biri-biriňize ak ýürek bilen käde sowgat berin, mehabbetleşersiňiz, mehabbetiňiz artar diýipdir.
Peygamberjanyň beren ýoluşy. Biri-biriňize sowgat berişiň ak ýürek bilen mehabbetini artar diýipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýaşyny. Hiç rahmete de galmandyr, agramada salmandyr, we bilen näme qam, näme mesek qam diýmendir, şo wagt baryn mertdir. Öýünni baryn merýär diýmeýän gadim köni türkmen. Öýünni baryn saçaň ýazdy goý diýmeýän, şo urun, şo wagt peýgamberde badat nämişdik, şondan her aýsyna sowgat berdi. 70-80 neferi bölüp. Rahmete de galyp bermendir. El-ulfet bila kulfet diye Araplamul meseli var. Dostluk diýäniň uzak kiçik bolsa zähmete galma diýipdir. Yani elinde barın, öýüňde barın goý diýipdir. Onun üçin ýeke her gaýsyna berip, ahyrda şolara hyzmat edip, Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam olary ýola salyp goýberdi. Ine bir de bir öňkürüň iýdi da bir de bir insanlaryň mehabbetleşmän gördüňi da. Şu mahal mihman gelse näme diýip agyr ýük bolýar? Şol zähmete galýar. Biter zähmet, bija zähmet çek ýa-da, erti ýene gersen agyrda. Elinde barın, öýüňde barın oýan, hak sogap, hak bereket, hak mehabbet taşy. İslamiýetde insanlar mehabbetleşmeden sürüm, kasiguye dewlet zemeydan rubut, kederbende asayeşe halk budu. Hazreti Sahdi aýdýar. Şu halk gülsün, musulmanlaryň ýüregine alay, musulmanlar güldürin, musulmanlar hoş edin. Näme şolar hoş bolup gidenler Resulullah jandan teberrük diýip sowgat alyp gitipdirler. Bu gurrun kamil bolsun. Şuň üstüne bir hadis şerif we hyzmatyňyza ýetireýin. Ey cemaatlar, ey musulmanlar, ey hacdadeler, ey jawan dostlar. Din bizi näme isteýär? Hudaýyň rizayaty, Allah isteýän zat ýerde. Ya sadaja istak, sogap kän zatlar ýerde. Şonu düşünmeli, bu kiçikleri de düşündirmeli özüne. Bu beýlekleri de düşündirmeli. Tüýsü Hudaýyň rizayaty İslamiýetde ýerde. Ýerde diýini bir hadis-i şerif okyp birin, o dikkat edeyik. Gol Peýgamberimiziň zähmetlerini o sowgat beripdi. Yalandan güýmenjekmi Peýgamberimizde? Tamam harekatlar durşuna ibadat. An İbn Abbas radıyallahu anh ennehu kana mu'takifan fil Mescid-i Nebevi. Şu ummatın en vereni Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhuma Peýgamberimiz kucağına alıp kucaklap Huda ýaşyňa ilm ber diýilen adam. Şol alim adam Peýgamberimiziň mescidini ıgtikaf oturanmış. Igtikaf bilýänsiňiz, mescide girýän, erteden ta aşamaçyly men çykman oturjak şu mescidde diýip ibadet edilýär. Hazreti İbn Abbas da nefil ıgtikaf oturanmış. Ama ana sen erti girýän, aşamaçyly oturjak mescidde diýäňde, ıgtikaf diýerler şoňa. Nefil ıgtikaf oturanmış. Igtikafda da fakat dehretsin jadaşyly çykyp bilýän, ýöne daşerik çyksaň, keyfine çyksaň, ýalňyşyp çyksaň, ıgtikaf bodulýar. Gen gurrun özüniň bir meseleleri var. Hop, Hazreti İbn Abbas ıgtikaf oturanmış. Ohan bir adam gelip mescide girip "Assalamu aleyk" diýip, muň ýanyna oturypdyr Hazreti İbn Abbasyň ýanyna. "Wa aleyhisselam, gelewer" diýipdir. Oňa "Näme bir hawaň ýokdy sen" diýipdir İbn Abbas oňa. Onda mene palany menne algysy var. Menne zir pulum önmedi. Zir başaramak diýipdir. Şuurun Peýgamberiň mescidine, şu umra etýän, haja etýän Peýgamberiň mescidiniň içinde bolan zata. Peýgamberjanyň özü mübarek kabry şu taýda da anne. Aham şu mescidiniň içinde gurrun esip dula. Ay mene berýärmi? Wagty boldy. Zir berer ýany pulumdy ýok diýipdir. Hazreti İbn Abbas aýdypdyr: "Afala ukallimuhu fika?" Men bareyn tarafı aydeyn bir kay howlukma diýeýin diýipdir. Ha palany bolsa kefim ötýän adam ahym. Onna aýsyn gowa boljak diýipdir o da. Özüň bilýän agram düşmejek bolsa, sana zähmet bolmasa, eziýet bolmasa bara diýipdir. Fenta'ala İbn Abbas thumma kharaja min al-masjid. Dere koşuň mescidden çykyp ora beripdir. Omyan kadam aýtdyr: "Hay İbn Abbas dur" diýipdir. Sen ıtkab ötün, sen mescitten çıkma laha deyiptir. Bir dehresin cay icadası var adamın çıkmanı. Sen ıtkafın yadından çıkardın mı deyiptir.
İbn Abbas näme diýipdir? Walakinni sami'tu sahiba hada'l qabr şerif sallallahu aleyhi ve sellem wal ahdu qarib fedema'at aynah. Peygamberden täze dünýeden geçen güllerimmişdi. İbn Abbas aýdypdyr, "Ýok" diýipdir, "irtikaf oturulygym ýadymda bar" diýipdir. "Ýöne şu mübarek kabryň içindäki Muhammed Peygamberden eşitdim" diýipdir aleyhissalatu vesselam. O İbn Abbas aglamany dörtdir. Täze Resulullah janyň dünýeden geçen gülleri bolansaň, "Men şu Resulullah'dan eşitdim" diýipdir. "Men meşa fi hajati ahihi ve belaga fiha kana hayran min i'tikafi 10 sinin." El-hadis ravahu'l Beyhaqi. Bir adam musulman doğanın işi düştü. Şunu beğendireyin, şunu hoş edeyin deyip, şu bir musulman doğanın işini yola salsa halal yerden, şun işini bitirse, şu Peygamberin mescidini neçe yıllarca itikafa turmadan da sogab kan şun diýip aýtdy diýipdir. İtikafym bozulsa boldum, senden sogab alýanman diýipdir. Hudaý din näme isteýär düşüneýin cemaatlar. Musulman doğanın beğendirmek, musulman doğanın hoş etmek, beyliler gürrünleri ha bizim dinimizde, imanımızda, musulmançılıkta, Kur'an'la, Allah'ın sözünü, Muhammed Peygamber'in sözünü aleyhissalatu vesselam. Tesbih sanaptı, soğaptı, ulukan bir ibadet, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Akbar, La ilahe illallah yetecek zat yok hakim. Emma bir benden işini yola salmak, Peygamber'in mescidine oturup, näçe ýyllar tesbih sanamadan noqaw diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Inha awwal öz öýüň içinde, öz dogan garyndaşyň, öz agyň iniň, ondan sonra beýliki musulman oğullardan çyryp. Ahyrky urruňda giýreyli 61-nji mübarek ýaşynda bolan waka ýene-de 8 dagyga wagtymyz bar. Mübarek 61-nji ýaşynda bolan wakadan ketebe sallallahu aleyhi ve sellem ila bani Harisa yed'uhum ila al-islam fa'abaw an yujibu. Ol kawma musulman molli sowgatlaryny alla gitdiler ýyzyna. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 61-nji ýaşynda Rabiul Awwal, Rabiul Saniň içinde Beni Harise diýen bir taýfaga nama ýazypdyr. O wagtda namany bir tohar wagt çerm, gaýşa ýazýanmyşdyklar. Gaýş çerm. Sygryň hamy gow bejerlen hili. Aham şoňa ýazdyryp musulman bolun, imana girin, Kur'ana girin diýip şu kawmy imana çagyrypdyr. O kawmda Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ın mübarek dawatyny icabet etmäni musulmanny bolmandyrlar. Şol mübarek nama we çerme ýazygly, gaýşa ýazygly. Şoňa bi hormaty edip, şonu mübarek hatyny suw bilen ýuwup, türkmen gawa diýe, bedere diýe, guýdan suw çekilýän gap bolýarda. Şoň bir gapdalyna ýapşyryp, yamalap, hamany şonu ştak derdimde degdi diýen ýaly edip, şo suw çekilýän edip, şu qabyň etegini ýapşyryp dikip goýapdyrlar, bi hormaty edip. Fagasaluha wa raqa'u biha asfala dalwihim. Bi hormatçylyk edip, şonu gaplardyň suw çekýänleriň etegini dikip goýupdyrlar Resulullah'ın mübarek namasyny. On Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir habar baranna Resulullah'dan gaty narahat bolup aýdypdyr, "Ma lahum zahaba Allahu Taala bi uqulihim." Näjere millet bular diýipdir. Hudaý olaň hakyny alypdyr diýipdir. Bir ulamalar aýdýar, bir tohar ulamalar şu Peygamberimizden şoňa bettoga şo millete diýär. Hudaý şolaň hakyny alsyn, dälisini şola diýdigi diýär. Şo kawm hemmesi hakyllan çaşyp, ölümçäli heýwan ýanyk bolup, fahum ahlur ri'da we ajala we kalam muhtalit la yufham. Nauzu billah. Hemmeleri mal ýaly ýaşap, keplerini bir-birini düşündirip bilmäni, hemmesi tütrewik bolup, bir-birini keplerini düşündirip bilmäni, dünýeden süýjülik görmäni, kafir bolup dünýeden geçipdirler. Nauzu billah. Az Huda joýym tawfiqi adab bi adab mahrumman az lütfra. Az Huda joýym tawfiqi adab Hazreti Mevlana aýdýar. Bi adab mahrumman az lütfra.
İlunun içinde de bu tohra adamları görýänsiňiz, eşdiýänsiňiz, ýöne gezip berse de boljak da şu özünün tahsilaty bilen, ya özünün medrigi bilen, ya özünün puluna, ya özünün awadalygyna, ya özünün saglygyna, ya özünün bir heykeline, awadalygyna dayanıp bir biidetçilik kepleri Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hakkında, ya Kur'an'ın hakkında, ya hatta Allah Teala'nın azamatını veren biidetçilik edip bir güldürecek bolup ya öz kepler aýdýandyr. Şola adamlar gözläp görüň, başym akyllan çaşýandyr şolar. Hakylsızdır şolar. Ol da akyllan çaş däl bol kespirin näl. Bir forum öz hakly baýalyr. Ýöne şol adam bir samaklap, paçawlap, awwal qazady wa şol adam. Öz oglunyň şogy, öz hileýiniň gözüne aňryk barpatyn basym ýigrenjidir şol adam. Gözläp göräň, diniň azamatiniň baraberine bolýan zatdaş. Peygamberimizin mübarek edebiniň baraberine biedepçilik etýän adamma hakyllan çaşar. Hakyllan çaş däli bolarlyk görüňde ha, öz öňküşat işin nedir, öňkü jaýyn nedir, öňkü defterine oturan bolsun ha. Emma özü bir samsıklykda, bir biedepçilikde, bir biterbiýetlikde, bir ahlaksyzlykda soňam kepler gatşýandyr, özüniň ýoldaşlaryny da ýigrenjidir. Adamlar ýöne gülüşek bolup daşyny alsalar ha, ýöne çyn keýif edip şoň daşyny oturmar hiç wagtda. Zenan oglan şonuň önünde de ýigrenjidir. Özde näme şu dünýeden bir lizzet almany, çaý suwunyň lizzet almany, bir ibadat näme, bir mähreke näme, toý näme, ýas näme, şu zatlar bilmän garaňkylykda geçip gider. Hudaý Taala'dan edep dilek gezmelidir. Hudaýa men edeplije bola bereyim, Hudaýa men imandan aýyrma, Hudaýa abyrydan aýyrma diýmeli zatdyr. Şeýtdirip de dünýeden geçip de ahiratda ya kafir ya fasık bolup dünýeden geçmeli. İki dünýäň awarrasy bolmarmy? Türkmen aýdýa ojradymy, iki dünýäň awarrasy dawy diýe. Ýöne hamany sen gelýäň daşda, sana olukon bitirip beren işi näme? Näme bir ahun bir towardatlar ýazypdyr, bir towardatlar diýe bizatlar. Bizatlar Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın olukon awadan ýaşaýyşy. Bu aýdylýan gurrunlar mübarek Resulullah'ın aýdýan sözleri. Bizatlar Allah'ın kalamy. Bir aýdylýan gurrunlar dünýä we ahiret saadet gurrunlar. O zatda kellehine gelene, kellehine gelmände ýöne bir biedepçilik, bir hormatçylyk, bir edep, bir terbiýet, bir nuruň baraberine kepleýe, ondan çyrym ýa hakyllan çaşygylar, ýa halkyň gözünden gaçygylar, şeýtdirip dünýeden merid bolup dünýeden geçip gitmeli. Ama türkmen iki dünýäň awarrasy diýip aýdýar. Emma edebiň içinde, hormatyň içinde, musulmançylygyň içinde özüň ýap getip biren adamy bar. Ona türkmen näme diýe? İki dünýäsi abad adam diýe. Ona türkmen iki dünýäsi abad adam diýe. Hudaý Taala ýerüň içerliňiz bilen iki dünýäsi abaddan boladyňyz inşallah. Hudaý iman abroýdan aýyrmasyn. Hudaý emniýetlikden, emniýetiň gadryny bileýin. Hudaý emniýet ittihatlykdan, agzybirlikden aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala öýlemiz bereket, mehabbet, süýjülükden dolu bolsun janymda. Bir alhamd kul huvallah Suriye Falaq Nas goşup okuyaýyn. Ötelli ilunimde de dua eder inşallah okuýber. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah. Pir ilahi amin. Bir tor maryzymyz wa diýipdirler. İlahi amin. Hatmy Kur'an-ı Kerimler we hatmy tahliller we izdiwaç hakynda da ayal we erkek dogallardan çym aňsatlykdan çym dua eder. İlahi amin. Hudaýa parahatçylyk bolsun, ýurda abadan bolsun, watan emniýet bolsun, agzy birlik, öýlerde bereket, mehabbet, ittihat, süýjülük görýüsün jahynda. Musafiratda, gurbatda olur, aman ýersinler jahynda. İlahi amin. Amin ya ilahel alamin. Amin ya mujib. Amin ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahim. Barakallah. Maşallah.